Mehriban idişler. Türkmenistan'ın Senagat Paydarlar Tejirçilik Bankına hoş geldiniz. Bu bank size amatlı şertlerde sarp ediş kardılarını ködürlüyor. Üyünüde avatlamak isteýäňizmi ýa-da üy hojalyk haritlaryny satyn almak isteýäňizmi? Özüm hiç da garaşman, wagt yitirmän, artykmaç rahmet sarp etmän. Gerekli möçberdäki puly kardalmak isteýäňizmi? Eger şeýle bolsa, siz bankdan 3 ýyl möhlet bilen 30 000 manada çenli kard alyp bilerdiňiz. Munuň üçin size kardyň üçünçüligi hökmünde bir zamun gerek bolar. Size gerekli puluň möçberi 30 000-den köprekmi? Onda bank size 30 000-den 50 000 manada çenli kard ködürlýär. Kardyň möhleti 3 ýyl. Munuň üçin size kardyň üçünçüligi hökmünde 2 zamun gerek bolar. Şeýle-de siz girew goýup 3 ýyllyk möhleti bilen 100 000 manada çenli kard alyp bilerdiňiz. 100 000-den 150 000 manada çenli kard almak isleýän raýatlaryma gozgalmaýan emlägini girew goýup bu puluň eýesi bolup bilerler. Kardyň möhleti 5 ýyl. Türkmenistanyň Senagat Paydarlar Tejirçilik Banky sarp ediş kardylaryny 10 göterim bilen ködürleýär. Isleňiz boýunça kardyňyzdan 60 000 manada çenli möçberini bankyň kassasyndan nagyt pul görnüşinde alyp bilersiňiz. Ýa-da rahmet haqqy geçirilýän altyn asr bank kartyňyza geçirip bolar. Tiz, amatly, ansat hemde ygtybarly. Ýurdumyzda sanly ulgamyň uly ösüşleri eýe bolýan häzirki döwründe siz hiç ýere gitmän, oturan ýeriňizden kard almak üçin ýüz tutmalaryňyzy bankyň internet sahypasynda onlaýn görnüşinde tapşyryp bilersiňiz. Goşmaça maglumatlar bilen nerede tanışyp bolar? Siz bankyň senagatbank.com.tm saýtyna girip ýa-da sorag jogap bölümine 44 44 44 belge jaňaryp özüňizi gyzyklandyrýan suwallara jogap tapyp bilersiňiz. Türkmenistanyň Senagat Paydarlar Tejirçilik Banky. Sizin geleceğiniz bizim bilen.